Men 1996-ýylda doglan mekdebediň 6-njy dukunatyndan mal bakyp duran yerimden ýöre o koýtmeli alyp gaýdyran. Be, gaty bir toglan ekeliňler. Tanşyp alarman da balajyk. Gawja da ekeniň. Be, näkden gowjalat olmasam tanşýan dälim, senden gowjalatlar bilen tanşýanmy? Şu bolşum deneme, adamy öňüňe tanokmy? Ana durdy ben tanamadyň oýdal balajyk. Sen ana durdy bol gurbanlarda bolmaňa bir şey bildirýän ýeri ýok. Sen kim bolsaňam bilen, özüňe bar bir dikkat sergip durmasa gawurbarsyn üstäýdin. Tanşamokmy? Maňa hiç açan hiç kim meni almaly sen aýtmany. Mulaýym jekeniňiz. Ýa-da da men sana Instagramda ýazsam bolara. Sen Instagramda kadyň papina mi? Ну скажи меня, девушка, почему ты меня не любишь? Я тебя